Assalamu alaikum, hormatly adamlar. Juwan ýaşlar. Täze toy mewsum münasibetli size şatly bir habar getirmekçi. Balkanawat şäheriniň merkezinde ýerleşýän, görüňde goýunyň alkındyrýan, döwrewap dizayn bilen özüne maýil edýän, giň we kaşaň altyn nur toy köşkü. Promoçylykly halka hödürlenmegi, şeýle hem şany wakalar bilen açılış dawarasy yglan edildi. Bir wada 700 orluk myhmanlary münasip hyzmat. Islenlik toylar üçin özüne mahsus toy keşfi bilen ajaýyp lybasy beslenýär. Gözelligi we rahatlygy özüne jemleýär. İlaydar aşpelleriň işine ihlasy, ýokary hili hyzmaty, güler ýüzlü personaly, tergül çemelleri, süýjülük torty, şeýle de daatly tagamlar bilen tapawutlanýar. Giň gowrumly mawy ekranlarda göni ýaýlym arkaly aýdyň tomaş etmek mümkinçiligi hem de medeniýetli dyn jalmyklygy üns merkezinde taklaýar.